Assalamu alaykum hormatly adamlar. Salam alik edilişler. Garaşsız. Baqi tarap yurdumuzun habarlar gepleşmede başlayas. Mehriban halkımız hormatly prezidentimizin yol başlığına Türkmenistan täze ýyly garşylaya. 2021-nji ýylda yurdumyzda gahrman arkadamyzyň başçylygyny öňde goýulan maksatlaryň, ýurt bäkfitli işleriň ählisi rawaç bolsun deşler. Goý täze 2021-nji ýylda da bedi wady bilen öňe barýan idi diýarymyzda hormatly prezidentimizin jany beýlegem üstünlikleri beslensin. Goý mehriban arkadamyzyň saýasyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni elmidama toýlar toýlaşdym. Ýylyň iň soňky güni ýurdumyz üçin ähmiýetli wakalara baý bolan 2020-nji ýyly arkadagy prezidentimizin ýol başlygyna tutuş halkymyz bolup, uly şatlyk Dawlatlar Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň şu ýylky jemleýiçi belelikdäki mejlisine belleşi ýaly 2020-nji ýyl taryhy ähmiýetli wakalara baý boldy. Munyň özi arkadagy prezidentimizin ýol başlygyna ösüşlüň belentliklerine tarap bedi wady bilen anamly gadam urýan ýurdumyzyň her bir günniň beýanyrýan wakalara beseneniniň aýdyň nişanları. Bizim Watan habarlar gepleşeniň şu gedeki sanyny Türkmenistan beýtaraplyň mekan şygary bilen geçen ýylyň dowamyna hormatly siziň ünsüňiz çekmeýs. Hormatly prezidentimiň türkmen halkyny peşkeş we ganat açyp, ardy uguş kimin gökde erkana gaýyp, jümle jahana türkmen bagtyny uşlaýa. 2020-nji ýylyň Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýelip atlandyrylmagyny 2020-nji ýylda Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesine ýa bolanyny 25 ýyl bolýar. Bu şan halkara derejesinde giňdaplyk mekan ýylynyň başyndan başlap giňden taýýarlyk işleri alınıp barly. Muňa üstümizdäki ýylyň 14-nji ýanwaryna Owuzkent mehmanhanasyny Türkmenistan we halkara guramalary maslahatyň geçirilmegen aýdyň misallaryň berdir. Bu halkara maslahat Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyny geçiriljek. Dawarlaryň başlangyjy we umyn beýtaraplyk, açyk kapylar we giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny esaslanýan daşary syýasaty durmuşa geçirýän Türkmenistan goňşy ýurtlar şol sany adylmegine we ösdirilmegine ähmiýet berýär. Birek hormat goýmak we ynanşmak esasyna ýoly goýulan Türkmen Azerbaýjan hyzmatdaşlygy hil taýdan täze goňşuluk döwletara gatnaşyklary iki halkyň taryhy medeni umumlygyna daýanyp, ýyl-ýyldan täze mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Sünlükli amala aşyryldy we Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklaryna täze sahypany açdy. Şeýlede Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyny hormatly prezidentimiz türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk Ilham Aliýewiň haýyşy boýunça bu geňeşiň video argatnaşyk arkaly geçirilen maslahatyna atnaşdy. Onuň gün tertibine geňeşi agdady utgoşdurmak bilen baglanşykly meseleler ýerdirildi. Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew şu maslahaty guramak baradaky başlangyjy öňe süren üçin tüýsürekden äklimi muhiyatete ýa bolan we dünýäniň äkli döwletlerine täsir edýän ören möhüm meseleler aralyp maslahatlaşmak üçin oňat mümkinçilikler döredür diýip belledi. Türkmenistan ýakyn gatnaşyklaryň ýetgiderli, ödary harit iýermek we ýükler üstü aşyrdaşymak ulgamynyň ygtybarly bolmagyny saklap galmak üçin zerur iş hereketiniň ýokary derejedäki duşugyny atlaşdy. Mälim orşýaly Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy geçen ýylyň sentýabryny 2021-nji etmek baradaky rezolýusiýany bir agzdan kabul etdi. Hut şu nukdaý nazardan uğralyp hormatly prezidentimiz goşulşmalyk hereketiniň ýurtlaryny şerak yer ýüzüne parahatçylyga kemde netijeli ösüşi öz goşultlaryny goşmaga çağırdy. Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyny Türkmenistanyň, Owganystanyň we Azerbaýjanyň prezidentleriniň açygy geçirildi. Lapis Lazuli halkara üstünşir ulu geçirgesinin 20 çörlü bilelikdäki tatlamasyny amala aşyrmak baradaky mesele ýokary derejedäki Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe
lapis lazuli uğur boyunça täze ulu geçilgesini döretmek taklamasy ýakyn goňşular bilen bilelikde amala aşyrylan strategik taýy geçilmegi. Taslama gatnaşy ýurtlary özleriniň sevit we iklimleriň sewda bazarlaryna çykyp bilmeklerini diversifikasiýa ýoly bilen ösürmäge kömek eder. Video yurtlarynyň netijeli köp taraply hyzmatdaşlygy agrarlyklaryny, dostlukly döwletleriň hemde olaryň dogonluk halklarynyň abadançylygynyň bäkbitlerine kybap gibi maksat edinýänliklerini ýene-de bir gedek tasdiklady. Yurdumyzyň sewitde alanlaşdyrjy merkezi öwrülmegi. Hemişelik bir taraplyk hukuk derejesiniň döwletimiziň dünýädäki awraýynyň barha ýokurlanýanlygyna dolu şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň mejlislerine ködürilen tlowy bolýar. Bu awraýly halkary guramanyň baş assambleýasynyň nowatdaky 75-nji mejlisini ýurdumyz tarapyndan teklip edilýän garaşy ösüş arkaly paragatçylygy we howpsuzlygy üçin etmäge gönükdirilendiginiň aýdym nişanydyr. Hormat prezidentimiň bu awraýly guramanyň mejlisini video aragatnaşyk arkaly eden çykyşam Birleşmiş Milletler bizim üçin diýsen buýsanşydyr. Hormat prezidentimiz Demirgazyk ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumuny video aragat Ewraziýada halkara ykdysady sewda we maýgoýum hyzmatdaşlygyny uzak mökletleýin ösdürmeň strategik taýdan ähmiýetli meseleleriniň ara alınıp maslahatlaşylmagy bilen baglykda öz wagtyny öňüs bu foruma gatnaşylara video ýüzlenmesini bellädi. Türkmenistan Aziýadan Ýewropa tarap strategik ýollaryň çatyrygyna ýerleşip, bu mümkinçilikleri we artykmaçlyklary anyk ykdysady sewda maýgoýum ulgamynyň dördülmegini hemde hyzmatdaşlar bilen bilelikde rowaşlygyň we awadançylygyň ýoly bilen gitmäge ne-de bir gedek suwd etdi. Türkmenistan bilen Gazagystan Respublikasynyň arasynda ýoly goýulan iki tarapy bäkbitli hyzmatdaşlyk hem üstünlükli ösürilýär. Muňa hormat prezidentimiň arasynda geçirilen ýokary derejeli gepleşikler hem dogrulygyna şaýatlyk edýär. Şeride Gazagystan Respublikasynyň premier ministriniň Türkmenistana saparynyň şäherçilik boýunça Türkmen Gazak hökümetwara toplarynyň nowatda naşar mejlisi geçirildi. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň döwlet başlanlarynyň video maslahat görnüşine geçirilen lawalan uğurnyň umumy adamzat derejesindäki ähmiýetini ýene bir gedek giň dünýä äşýar etdi. Hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow bu mejlisçiliginiň bu ösüşüň bäkbitlerine laýyk gelýän döwletara hyzmatdaşlygyň köp uğurly kuwwatynyň netijeli peýdalanmagy deň agramly we toplumlaryň çemleşmeleri işläp taýýar gerek tasdiklady. Türkmenistan beýtaraplyň mekaniylygyna Gallup halkara barlylar merkezi kanunyň we tertibiň düzülen indeksi ýurt diýip ikrar etdi. Bu merkezden geçirilen sorularının neticeleri, cemiyetçilik pikirinin ýagdaý bardaky maglumatlaryň has ygtybarly çemeleşmeleriniň bir hataplanýar. Gahrman arkadamyzyň awraýyny hasan belende galdyrdy. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýal Türkmenmaşdaky neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumynyň täze energiýa deskalarynyň düýbüni tutmak dawratyna atnaşmagy ýurdumyzyň ösüşiniň täze taryhyna şanly strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ýoluny nowatdaky mühim ädim alamatlandyrdy. Energetika puwdagynyň kärhanlaryny teknik we tehnologiýa taýdan ömürlerini öňürýän döwrewap düzümi, ylmy esaslanýan önemçilikler döretmek onuň esasy ugurlary bolup durýar. Türkmenmaşynyň neft gaýtyny işleýän galary Türkmenistanyň neft kombinatyny 2030-njy ýyl üçin ösdürmek maksatnamasyny laýyklykda bina edilýän täze diskalary elektrik bu orada belirlenen meýilnamalaryň amala aşyrmagy, sebitleri synagatlaşdyrmagyň, milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmagyň depkillerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Tutuşlugyna bularyň ählisi putulandyrylmagyna, türkmen halkymyzyň awadançylygynyň ýokurlanmagyna hyzmat eder. Türkmenmaşdaky neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumynyň jamlaşdyrmaň maksatnamasy işlenip taýýarlandy. Onuň amala aşyrmagy önümçiligiň netijeligini görnütin ýokurlandyrmagy, uglewadrot şigmalyny gaýtyny işlemeň çeýe we ygtybarly ulga önümler çykarmaga mümkinçilik berdi. Ilmi teknik progresiň soňky gazananlarynyň, öňdewarjy tehnologiýalaryň we enjamlaryň işçiň ornaşdyrylmagy netijesinde budan innovasiýa ösüşi üçin edilýär. Şunun bilen birlikde ýurdumyzda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen şol sany neft kimia puwdagyna hyzmatdaşlykda durmuşa geçirilýän maýgoýum awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklar ösdürmäge de ýardym edýär.
Türkmenistan'ın Sevda Senat İdarası'nda Türkmenistan'ın Nefti ve Gazı 2020 adlı 25. halkara maslahatçılarına ul ünsiyerliyanıgını ve öz novatını daşarı yurtlu iri kampanyaların Türkmenistan bilen iki taraf bekvit esası işlemege hemişe tayyardığını Beytaraplık yıllar içinde yurdumuzda paxtanın ve buğdayın, beylek o vakıcılık önümlerinin bol öndürülmegine, bazarlarımızın ve udukan bir vatın ödünne, ovetina toplumunun eksport mümkünçülüklerinin yokurlandırılmagına gönüktürülen şehirler ödünün oňy netijesini berýär. Ahriman arkadamyzyň taýsy taýlakfat bilen owa hujulugynyň düdümlerini öňdewarjy tehnologiýalary we innovasiýalary ornaşdyrmak babatyna köp ugurly meýilnamalar taýýarlandy. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ekrançylardan bol hasyl öndürilýär. Munyň özi azyk howpsuzlygynyň berkidilmegine bolşýaly, halkymyzyň saçaklarynyň bereketli bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Ýylyň tarapyndan berilýän golluglardan netijeli peýdalanyp, iş öňürjülüklerini barhartyrýarlar. Asly däbe görä, hormat prezident ogyny ýyl syýlygly ýaşlygyň gatnaşmagyny oraga ak pata berilýär. Munyň özi ýurdumyzda asly işleriň milli ýolgular esasyna alınıp barylýanynyň aýdyn suwutnamasy bolup durýar. Şu ýylyň gally oragdy meseleler bilen oragy ýerişdiler. Bu nowaty zäkmesýör kampanýaçylary berdiler. Gally oragyna ak pata berilmek bilen ýurdumyzyň agykin meýdanlaryny ýetişdirilen budan işleýän senagat kärhanlaryna ugrudurly. Munyň özi milli liderimiziň taýlanasy bilen başy-başynyň işleriň rowaşlyklary we senýanygyň ýurdumyzyň welaýatlaryna bolan saparym uly kitlenli. Şu ýyl Gahryman arkadamyzyň Türkmenistanyň germanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitabynyň 12-nji jiltiniň Garaşdy baky bir tarap ata watanymyzdan ulug argatlyş ulgamyny Ahriman arkadamyz avtolog kärhanlary toplumynyň we awtomobil mekdepleriniň birleşiginiň okuw turgunlyşyk merkeziniň açylyş dawaryna atnaşdy. Bu kärhanlaryň işini kämilleşdirmek we bu ugry döwrwap tehnologiýalar ornaşdyrmagyň ýolunaky möhüm ädime urly. Täze defqalaryň ulanma berilmegi, ykdysadyň ösdürmeň ileri tutulýan uğurlarynyň hataryna durýanlygynyň aýdyn suwutnamasydyr. Geografik taýdan sevt we sevtary ýollarynyň çatyrgyny ýerleşmek bilen ýeger dul üstsäşir mümkinçiliklerine iyi bolup, olary has netijeli amala aşyrmaga çalışýar. Demirgazyk günorta halkara ähmiýetli ýollary diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek boýunça giň ýerimli maksatnamalar durmuşa geçirmek işi dowam edýär. Hormatly prezident, dolu kanagatlandyrmagy ukyply bolan ulug kommunikasiýa toplumynyň batly depkinler bilen ötüşini ýurdumyzyň dünýäniň gatnawlar ulgamyna goşulmagyna gönükdirýär. Türk 2020 maslahatyny geçirmek bolsa, ýurdumyzyň argatnaşyk mümkinçilikleriniň barha artýanyny, bu ugry kädirki zamanyň ösen tehnologiýalarynyň we sanly ulgamyň köp ugurly esasy ösdürmek üçin zerur taýlalaryň edilýänligini şaýatlyk edýär. Ýetinde ak mermerli Aşgabat dünýäniň owadan we ýaşaýyş üçin amatly şertlerini ödüne jemleýän şäkerleriň hataryna öz ornuny barhap utulandyrýar. Ýurdumyzyň baş şäkerine gurulyp bir towsaldaşygy emele getirip, syngot eserini çalymdaş görnüşler döredýär. Şaly seneleri münasip derizde garşylamak ruhuny joşguly aýramçylyk libasyna beslenýär. Şäkeriň durly kunjoklaryna gurulyp ulanmagy berilýän durly maksatly binalar bolsa, şäker ilatynyň we onuň myhmanlarynyň ruhuny götürýär. Toylardan toylara we ýerasty awtomobil we piyada geçilgeli mahabat binasy ýerleşdirilen toplumyň açylyş dawarasam ýerleşdirmediň buýsunçly başlaryny hasan belende götürdi. Hemde tutuş ýurdumyz boýunça ulug argatnaşyk ulgamyny döwrwaplaşdyrmak meselelerining döwlet başlarymyzyň hemişe üns merkezinde durýanyny, oňat we ygtybarly ýollaryň bolmagy okkuly durmuş ykdysady ötüşüň möhüm şert bolmagyny alýar. Soňky ýyllarda Aşgabatda urulan ýollar we köpürler, estakadalar, hemde tonneller yer supsuz hereket etmegine mümkinçilik döredip, esasy ýollara düşýän agram peteltmäge, ýola gidýän wagty kemeltmäge şert döretdi. Degişli Äder şunun ýaly desgalar oýlanşykly meýilleşdirilmegi hemde bedelimegi netijesinde şäker dizaýnynyň täze uğruna eýe bolup, daşky urşawy faýdalaşykly goşuldy. Hormatly prezident, paýtatymyzyň gözel keşfine gözellik goşdy. Aşgabatyň mehmanhanalarynyň üstüne ýetiren täze diwan mehmanhanasy kaşanlygy bilen asyrlar boýy öz dostlygy we mehmanseýerligi bilen tanylyp gelen türkmen halky bu däpleri nesille nesile geçirýär.
Hem de olar täze taryhy döwürde münasip dowam etdirilýär. Üýt görsep ıgrarly bolmak bilen dünýäniň beýleki döwletleri hem de halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklary üstünlükli ösdirilýär. Geljek uly milli liderimiziň belleşi ýaly şu nukdaýa nazardan hyzmatlaryň we mehmançylyglaryň ýokary derejesi Türkmenistanyň ýüzüniň tuwagyna uwrulmaly. Hormat prezident bala. Gurban Berdi Muhammedowyň gatnaşmagyna ýurdumyzyň baş şäheriniň ösdürmeň 16-njy tapgarynyň şäherlerine urulan durmuş medeni maksatly ýerdeskalar toplumynyň açylyşy belent ýaşaýyş jaýlaryny özüne jemleýän gözellik künjek peýda boldy. Bu ýerde zerur ýol ulaw düzümi dördüldi. Aýlawly awtomobil çatyrygynyň merkezine bolsa Täfin Türkmen Alawaý izetine ýa bolmagynyň şanly 25 ýyllyk senesine beslendi. Bu uly bayramyň öňsüresinde dürli ministrlikler we podoklyň dolanýar edarlaryň işgärleriniň jaý toplumlaryny ýakly amatlyklar bolan öýleriň açarlaryny aldylar. Munyň özi 5000-den gowrak adamy barbardyr. Bu insan eli bilen dördülen ýene bir gudratyna uwrulyp ol milli liderimiziň döwlet adam üçin ördiýen şygary bilen amala aşyrylýan durmuş ugurly siýasatynyň hasyl bolýanynyň aýdyň mysaly bellemek gerek. Olary köpe uçgunly mozaika panollary berýär. Şolaryň her biri öz bolşulygy bilen tapawutlanýar. Bu giň möçberli buýsançlyň nişanlary, onuň durly ulgamlarda gazanan üstünlükleri, hemde nurany geljege tarap bedew wady, halkymyzyň baý taryhy we medeniýeti öz beýany tapdyr. Jarş merkede halkymyzyň hyzmatyna berildi. Mälum bolýar ki häzirki wagtda Türkmenistanyny milli liderimiziň tawşyry boýunça harit bolşulugyny netijesinde ýurdumyzda sagdyn durmuş ýölgelerini berkitmek uğruna maksatnamaly şäherler amala aşyrylýar. Şeýlelikde sportyň durly görnüşleri bilen meşgulanýan adamlaryň sany ýetgiderli artmagy arkada prezidentimiziň edýän tagalatynyň oňy netije berýänliginiň subutnamasy bolup durýar. Paýtatymyzyň şanly bir şaýoly bilen Bekrowo köçetiniň çatyryny şun ähmiýetli bolan wakanyň geljek nesillere ýadygärlik hökmüne ýetirilmegini ähmiýetli bolup durýar. Velosiped binasy ýer togalagynyň şekline bolup, ol türkmen halkynyň tutuş adamzadyň taryhy. Tolgun täze binanyň gurulyp ulanmagy berilmegi münasibeti köpçüliklerini velosipedli ýürüýüş guruldy. Soňra bu şäheri Aşgabatda uralan sport şäherleri Olimpiya şäherçigine dowam etdi. Ol tenis we beýleki görnüşler boýunça bätleşikler ýaglandyryly. Her bir adam özüniň islegine görä sport ýarşlaryna oşuldy. Bu ýerde ýaglandyrylan şäherleriň dowamyny döwlet başlarymyz aşgaýlar gurmak bilen Türkmenistan sagdyn durmuş ýölgesine durmukly ötüş maksatlaryny ýetmäge, ekologiýa dünýä garaýşyny kemale getirmäge, velosiped ýadygärliginiň manama beýany tapan ýurdumyzda hemde dünýäde sport hereketiniň giňeldilmegini agrarlygyny görkezdi. Şu ýyly bilimler Muhammedowyň gatnaşmagyna sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň edara binasy hemde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň sportyň Olimpiya görnüşleri fakultetining binasy giderli we netijeli hiýatete ýa bolýanynyň nowatdaky subutnamasyna uruly. Garaşdyr, hemişelik beýtarap watanymyzda ýaşlar siýasatyna, bilimi, sporty ösdürmäge, bu möhüm ulgamlaryň hilini ýetgiderli ýoklandyrmak, türgelleriň hünär derejesini kämilleşdirmek boýunça netijeli işler alınıp barlýar. Bu ulgamyň maddi enjam bilen binýadyny pogtolandyrmagy köp öňde barjy gadananlary, şol sany technologiýalar ornaşdyrylýar. Sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň idara binasy hemde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe binalary toplumy bu işleriň aýdyň netijesidir. Milli sport ulgamyny özgörtmeleriň amala aşyrmagy netijesinde öz üstünlükli
götürmäge, sport babatda kazananlar putulandyrmagy, sallamly goşunt goşmagy taýýar zehinli ýaşlaryň täze nisli kemali gelýär. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň sport ulgamyny birlikde dünýäniň iň gowy tejribesini özleşdirmäge gönükdirilýär. Bu wagtda diýarymyz dünýäniň köp döwletleri, kimde halkary federasiýalar bilen biletliklere çykarmaga ýardym etjek ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamagy uly ähmiýet berilýär. Şeýle hünärmenler taýýarlamakda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Instituty möhüm orta aýtymyň Demirgazy kunjugyny ýerleşýän sport ulaw merkezine gelip, bu ýerde awtomobil sporty boýunça ýarşlar guramak, degişli türgünleşik işlerini geçirmek üçin ýakly wirur şertde altyn harplar bilen ýazyldy. Ahryman arkadamyz bu ýerde dünýäniň durly ýurtlaryny uly meşgullygy eýe bolan Skandinaw ýürüýüşi bilen meşgullandy. Milli liderimiz halklarynyň bir hökümine kesgitläp, jemgyýetimizi sagdan dörmüş ýölgesiniň putulandyrylmagyny üns merkezine saklaýar. Şunun bilen birlikde, ata watanymyzyň ähli kunjuklaryny ekologiýa awadançylygynyň ýerine täze gelen sport ulugyny münüp geçirilýän ýarşlara apata berdi. Hormat prezidentimiziň belleşi ýaly ýokary tiýillikli täze görnüşli sport uluglarynyň gelip derli putulandyrylmagy sportun bu görnüşi bilen meşgullanýanlaryň sanynyň artmagyny üpçün edýär. Häzirki wagtda diýarymyzda awtomobil sportyny ösdürmek üçin ul mümkinçilik ýalkymatly alaw odunyň ýanyna ýerden awtomobil sportynyň rally raid görnüşi boýunça ýarşlara badalygy berildi. Sportun bu görnüşi boýunça Türkmenistan şow ýolunyň uğru boýunça badalgalan türgünler Garagum Fehratynyň içi bilen 100 km goly aralyk boýunça ýarşdylar. Türgünler ýokary tiýillikli sport awtomobillerini bellilen uğrun iňçiçylyk bölekleriniň başarnykly geçilmegi ulawlary erkedýän türgünleriň, olaryň tüýälemçileriniň ýokary ustatlygynyň habar berýär. İçe Volkikar drift boýunça toparlaýyn. Volkikar hemde karting görnüşleri boýunça Türkmenistanyň çempionaty geçirildi. Ilki bilen ýurdumyzyň kartingçylary sportynyň hemme taraply ösürilýän ulgakydan bugunky ýarşlaryň netijeleri türkmen türgünleriniň degişli uğurlar boýunça ýokary ustatlyk derejesine ýetendigini aşkar etdi. Ýa-da sport ulaglarynyň tehnik mümkinçilikleri enjamlaşdyrylyşy hemde ulagda sürüjüler üçin döredilen şertler guralýan ýarşlaryň netije ýarşlaram aýratyn gyzyklanma döretdi. Şeýlelikde ulu wakalary ýatdygaňy purtatlara baý bolan awtomobil sporty boýunça edi diýarymyzyň her bir günniň şanly wakalary hemde ilatyň saglygyny berkitmekde gazanýan üstünlikleri besenýänliginiň nowatda suwtnamasyna urly. Bu ýarşlaryň awtomobil sportyny mundan beýlegim ösdürmäge çekdigine şüpke bolup bilmez. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýyly münasibetli konkur boýunça geçirilen Türkmenistanyň açyk birinçiligi dolugyny aşkar etdi. Ýurdumyzda sportyň ösdürilmegine ul üns berilýär. Bu wagtda 2020-nji ýylda velotrek boýunça dünýä çempionatyny geçirmek bilen magly işlere badalygy berilmegi ýurda. Hormat prezidentimiziň gatnaşmagyny paýtatymyzyň bagtýarlyk etrabynyň çäýini desgalar toplumynyň açylışda barasam Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň taryhy wakalarynyň üstüne ýetirdi. Şeýlelikde kädirki zaman talaplaryny we amatlyk derejelerini hyzmatyň ýokary ülgümanlar kabul edip işe başlady. Bu ýerde Thomas Denjals günlerini çağalaryň uly topary denjalyp ýaşlyk joşgunyň gyzykly pursatlaryny baştan geçirdiler. Ýylatyň ulanma berilmegi ýurdumyzda ösen şpaxana ulgamyny, sport we sagaldyş denjals merkezlerini döretmeň ýoluny nowatdaky ädime urly. Gaýtga wagtyň içinde Aşgabatyň bu derejede özgördi we täze görnüşe ýa boldy. Bu ýerde paýtatymyzyň ýylaty onuň mehmanlar üçin boş wagtlaryny gyzykly hemde peýdaly geçirmäge niýetinden oňy mümkinçilik defgalardan ibaret bolan ýer toplumyň geljekki hemme tarapdan ösüşi, kölüň kenaryna işçiň denjalmak üçin öz bolşly ýakymly gurşaw döretmeň toplumly derejesini saklamak bilen baglanşyk meseleler öz beýany tapdy. Bu ýerde denjalmak üçin amatly basyrmalar, göwnüjay enjamlaşdyrylan çağlar üçin oýun we sport meýdançylary ýerleşdirilipdir. Çağlar olaryň awadançylygy, saglyk we sağlyşykly ötüş hakyny alady, milli liderimiziň döwlet siýasatynyň möhüm uğurlarynyň biridir. Bu tehnologiýalar ilalmak, daşary ýurt dillerini öwrenmek bilen özleri üçin uly dünýäni açmak, öldürücülük zehinlerini hemde aňp üçin hemme mümkinçiliklere ýetir. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň durly kunjuklerini dördülýän meden denjals merkezlerini, sport we sagaldyş toplumlaryny ösüp barýan ýaş nesilleriň öz
Altın Kölün kenarınaq deň jaşdy bolugum sagdyn durmuş ölgöleriniň kemali gelmegine ýardym berer. Ýakymly howa gurşawy, suwun arastalygy, suwa düşülýär bolmak deň jaşyň esasy şertleri bolup durýar. Şerde ol şekerden udak bolmadyk ýerde tebigatyň ajaýyplyklaryna sin etmäge mümkinçilik berýär. Bu ýerde hemmeler şol sana topar amatlyklar dördürli. Suwda gedelen jetmek halayanlar üçin motorly gaýyklar we suw velosipedler ködürlenýär. Olarda köýlüň giňişligine Näçe ýyl geçdi-de, watan gorugyna aýaga alan gahrmanlaryň edermelligi minnetlik saklanýar. Olar şokratdy watan gorugçylarynyň batyrlygynyň we gaýduslygynyň öňüne başa geler. Goşoň üçin urs veteranlarynyň orjinlarynyň, medallarynyň jyňyrdysynyň döreýän owady betlenen hem nurana bayramçylyk şähersi bilen goşýar. Gadaply urşçylaryny türkmen halkynyň müňlerçe edermen ogullary, dogonluk halklaryň wekilleri usullyk görkezler. Hemde hakyky edermenligiň, durnuklugyň, şöhratyň we namysyň beýik nusgasyna urdular. Olaryň hataryny hormatly prezidentimiz Gurban Guly Bergini, onuň durmuş ýolunyň täze taryhy eýýände ösüp barýan ýaş nesiller üçin watan söýjülügiň, borjy wepalyň nusgalyk mektebi möhüm waka. Aşgabat şäheriniň halkara howa menzilini edermen we gaýdusyz esker. Berdimuhammed Annaýewiň söwüşün 206-njy atyjylyk diwiziýasynyň getirilmegi ýurdumyň täze taryhynyň şanly wakasyny urly. Berdimuhammed Annaýewiň gulluk eden polkunyň söwüşçüň baýdagy şol gün halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna getirildi. Mehmanlary, durly ýaşdaky adamlar we milletleriň wekilleri ýürek çağırşy hemde kalbyň erki bilen bu ýere gelip adamda taryhyny iň gan döküşükli hatırlayalar. Halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna gul goýmak dabarasyna Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Medip gatnaşdy. Geň meçhurly bayramçylyk şäherleri watana bolan söýgüni hemme zatdan iler tutýan türkmen eskerleriniň dawarly harby ýürüýüşi bilen dowam etdi. 1948-nji atyjylyk polkunyň düzümini Berdimuhammed Annaýew ilkinjileri hataryna Dnepr derýasyndan geçýär. Şol agyr söwüşde polkuň söwüşçüň baýlygynyň we gaýduslygynyň baş nişanyny urly. Ferkerdäniň ygtyýar bermek bilen dawarly harby ýürüýüşiň baýdak götürjileri Türkmenistanyň döwlet baýdygyny, ýeňiş baýdygyny 748-nji atyjylyk polkunyň söwüşçüň baýdygyny çykarýarlar. We meýdançyda hatara düzülen şahsy düzümüň öňünden buýsanç bilen götürüp geçýär. Şöhratly bederler başladylar. Özlerini bildirilen hormaty munatip jogap berýän buýsançly eskerler saýdaşlyk adam urup ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň beren serkerde we dawara gatnaşýan mehmanlaryň öňünden dawaraly ýürüýüş bilen geçdiler. 75 ýylyň geçendigine garamazdan şol ýyllaryň gahrmançylyk duýgularyny, ýüreklerini götürýän watanaşlarymyz hormat bilen hatyrlaýarlar. Türkmen halkynyň asuda asmanyň astyny bagtyar durmuş, erkin, garaşly döwlet bardaky köp asyrlyk arduwynyň bugun goralan bayramçylyk dawarlarynyň jemlenmesine urly. Öz nesillerine watana baky wepadarlygyň beýik nusgasyny ökeden onu milletine milli mertebe bolan Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başdy. Gurban Guly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna möhüm ähmiýetli taryhy waka urly. Bu ýerde milli liderimiz öz atasy ilhalar olim we gornukly esker Berdimuhammed Annaýewiň ýadygarlygyny taqdim edip, beýik şahsiýetiň harby gulluk resminamalaryny bu ýer üçin gymmatly kökmüne gowşurdy. Şol gün bu ýerde 5-nji ýyllarda geçen watançylyk urşuny Söwüşen polkuny değişli 206-njy atyjylyk diwiziýasynyň 748-nji atyjylyk polkunyň Söwüşçüň baýdagy ýerleşdirildi. Hemde bu ýerde mektebiň harby okuwçylary bilen duşma bolsa, geljekde de harby bilimiň, harby syngatyň, harby gullugyň ösdüriljekdiginden ýurdumyň beýany urly. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylymyzda asyrly däwe görä garaşdyrlyk güni münasibetli esasy dawarlar Aşgabatda ýurdumyzyň baş meýdançasyna ýaňlanýan başlanýar. Ol mukaddes garaşdyrlymyzyň gazananlarynyň, mehriban toprağymyzyň paragatçylygynyň we asudalygynyň,
halkymyzyň abadan durmuşynyň gorugyny duran türkmen eskerleri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni harby gullukçylarymyzyň hemde olaryň maşgala agdalarynyň gulluk we ýaşaýyş durmuş şertleri teknikalar, yaraglar, sanly tehnologiýalar bilen ýetgidirilip düşünilýär. Dabaraly harby ýürüýüşiň pursatlary beýtaraplyk ýolgularyny esaslanýan harby doktrinamyzyň, harby strategiýamyzyň döwrüni ýurt gorugynyň ynamlygyna, döwlet garaşdygynyň mukaddesligine bolan garaýşlar şuňlaşdyrýar. Munyň şeýledigini ýurdumyzyň garaşdygynyň 29 ýyllyk münasibetli aýdynlygy bilen suwd etdi. Şeride paýtagtymyzyň çoğunly ýaşaýyş jaý toplumynyň ýurdumyzyň işleri işler idaralarynyň işgärler sünniyetiniň täze kate jaýlarynyň gurulyp ulanmagy bermegi, harby ýaşaýyş derejesini ýokulandyrmagy we döwrwaplaşdyrmagy aýratyn inisiýerliýanynyň nowatdaky suwtnamasyna urly. Türkmenistanyň kemeşilik beýtaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli bu ýaşaýyş jaý toplumynyň dawraly açylyşy suwd edýär. İçeri işler idaralarynyň hormatly weçirany Mälikul Berdimuhammedow adynyňky ýaşaýyş jaý ýaragylyk güýçläriniň belent serkirde başlaýdy. Gurban Guly Berdimuhammedowyň gatnaşmagy bu ýere göçüp gelen asudalyň gorajylarynyň we ýaragylyk güýçläriniň ähli şahsy didiminiň durmuşyny ýatdan çykmajak Mälikul Berdimuhammedowyň gulluk we gornukly durmuş ýoluny watançylyk dörejiligine degişdi muzeýiň dördülme bolsa beýik şahsiýetiň görülesiniň Stavrasyna bu muzeýe gelip görmegi, täze jaýlaryň maşgylany gutlap, jaýlaryň otoglarynyň ýerleşdirilişi we döwrwap mümkinçilikler bilen gyzyklanmagy, bagtyar maşgylanyň durmuşyndaky ýatdan çykmajak gorajdarlaryň kömekçi hojalyklaryny ösdirilip ýetirilýän göýök bakçy önümleriniň, gaýtydyn işlenen önümleriň we mallarçylyk, gurçuluk önümleriniň sergisi darlaryň şahsy didimleriň halal zäkmet endiginiň ösdirilýändigini görkezýändigini bellädi. Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyny Türkmen sagawaty bilen köňüllerde yer eden, halipalyk bilen watançylyk duýgusyny nesilleriň köňüne zer eden gahrman arkadamyz Göktepe meçhul ýaşa aýratyn ähmiýet berip, 63 ýaşa ýeten adamy durmuş tejribeli, ýaşuly adam hökmüne garaýar. Peýgamber ýaşyna ýetip, men bu senäni, ýagny ak goýun pul bildim diýip gahrman arkadamyz belledi. Bagtyar watanaşlarymyz ýurdumyzda amal aşyrýan düýüp özgörtmeleri 63 ýaşly insanperwer ýörgüleriniň netijelerine buýsanýarlar. Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylynyň esasy wakalarynyň biri hormatly prezidentimiň Lewap bulatynyň baş meçidiniň açylyklarynyň iň gowy däpleri diýarymyzyň şol sanyny onuň günnäwir sewtiniň şäherleriniň bu owalaryny görküne görk goşýan täze binalarda we diskalarda öz beýat Türkmenistanyň durmuş ykdysadyny üstürmäge, halkymyzyň durmuş derejesini ýetgiderli ýokulandyrmagy gönükdirilen, ýeri meşhurly tasdymlaryň we maksatnamalaryň Bulatynyň baş meçidi Sewtin dolunduruş merkeziniň bedigine urly. Türkmen halky asyrlaryň jümmüşini aralaşýan gadymy ýörgüleri ıgrarly bolmak bilen ruhy mukaddeslikleri ajawkur paýgasyndan kemal bolan ajaýyp eserlerinden düşen galam hakynyň serişleriniň hasabyna sadaka berdi. Sahawatly Lewap topragyny däpdi suwlarymyzyň dowam etdirilýändiginiň bu ösürilýändiginiň ýene-de bir suwtnamasy. Gahrman arkadamyz Dana şahyrymyz Magtumul Pragynyň Ramazan burada ayının 1-nji günü Aşgabat şäheriniň Parahat 7 ýaşaýyş toplumynda ýerleşen meçitde agdaşar sadakasyny berdi. Bu şäheriniň mukaddes ma'lum bolýar şol günü gudraty güçli Allah Taala keramatly Qur'anyň ilkinji sürelerini öňüripdir. Şu mukaddes aýda insan diňe bir beden taýdan näleýsem ahlak martya. Asyrlaryň dowamyna bu desur köp halklaryň, şol sanyny türkmenleriň belent ahlak gymmatlyklary, olaryň däpdi sulary, inanç yktykatlary, asly ýolgular bilen Parahat 7 ýaşaýyş jaý toplumyna gurulan meçidiň minarasynyň 63, merkezi we kiçik gümmelleriniň ölçegleriniň 40 we 20 gerek. Bu sanlaryň her biri Muhammed peýgamberiň ady bilen baglanşyk bolup, peýgamberiň ýaşan ömri, peýgamberlik berilen ýaşyny hemde peýgamberlik döwrüni alamatlandyrýar. Welatyň baş meçidiniň açylış tawratyna atlaşmagy öz bolşy waka urly.
Türkmen toprağı dünya medeniyetinin ötüşüne ulu qoşun, Günnogorun qadimi sivan binagarlığın acayip yadigarlıkları yurdumuzun şäginden geçen Beýik Ýüpek ýolunyň uğruna dürli döwürlerde ýerleşen ulu döwletleriň we iri şäkerleriň bolunmagyny guruluş aslynda bolsa halk bedeg amal dörejiligi dörep gülläp ötüpdir. Balqanabadyň gözel kunjoklaryň birine urulan ajayip ak mermerli meçit, welaýatyň dolundyryş merkeziniň sadaka bermek üçin ýürütip bina gözüňe tutuldy. Doğa dilek edilenden soň haja arkadamyz musulman dünýäsynyň mukaddes şäkeri Mekke'den ýadigarlyk sowy örtüge goşurdy. Bu ýerde ýoly goýulan asly däwe görä hormat prezidentimize sowat berilen keramatly teperrek goýuldy. Ol milli liderimize Saudi Arabistan paşalygyna adan wagty şumur hormatyň nişan hökmüne goşuruldy. Bu mukaddeslikler yurdumuzun vilayetlerinin ve Aşgabat şäheriniň meçitlerine goýulyp, halkymyzyň olary taqdim etmek üçin döwlet başçylygymyzyň ýadysyz aladysy netijesinde şol dörejilükli däpler münasip dowam etdirilýär we baý mazmuny ýa. Balkan vilayatyna urulan ajayip meçit bu işleriň dowamaty atarylýanlygynyň nowatdaky suwtnamasyny urly. Yer gelenine gahrman arkadamyzyň şuýul Mar vilayatynyň we Daşowut vilayatynyň baş meçitçileriniň hatabyna sadaka berendigini bellemeler. Awganistan İslam Respublikasynyň Faryab vilayatynyň Antkoy etrawynyň Akina şäherçesinde 500 orluk meçidiň açylmagy Türkmen Owgan dostlugynyň ýyl ýazysyna täze sahypan ýazdy. Munyň özi Türkmenistanyň onuň halkynyň milletiň asly ýölgelerini düzýän we berkaçyrýan siýasatyny öz beýany tapan, parahatçylyk hemde insanperwerlik esaslaryny üýtgüsiz ıgrarlygyny ýene bir gerek tasdiklady. Watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 29 ýyllyk şanly bayramçylygynyň öňsýeresinde paýtatymyzda we welaýatlarymyzda video şekilli görnüşler esasynda hormatly prezident Türkmenistanyň halk massagynyň nowatdaky mejlisiniň geçirilmegi ýurdumyzyň durmuşyny Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylynyň ýatdan çykmajak şanly wakasy boldy. Umumilli massagadyň gün tertiplerini ösürmek esasy maksady halkymyzyň awadan durmuşyny üpçün etmek. Udak möklüklerin geljegi nazar almak bilen ata watanymyzyň güllä besmeginiň ygtybarly esasy iler tutulýan wediýetler girdilmegi. Hormatly prezidentimizin halkymyzy dünýä işretleriniň eliýetirli durmuşyny ýaşatmak uğruna alyp barýan beýik işlerinden aýdy misallar. Karar dilen demokratik ýörgüleriň esasynda milletiň baý taryhy durmuşyny esaslanyp, täze taryhy döwürde halk massagady döwürleriň we nesillerin hakyky halk häkimiýetliginiň gadymdan gözbaş alýan däplerini, saýlanyp alynan parahatçylyk we dörejilük ýoluny ıgrarlyk adamlaryň öňe jan watan. Yüregimde ışgym saňa jan watan. Eviz arkadagy şöhrat, şan Nanjym ykbalym, beýtarap watanym, Türkmenistan. Şöhratly ýyl ýazgymyzyň üstüne ýetirdi. Medeniyet ulgamynyň täze disgasan Aşgabatyň nurany keşfine görk berýär. Jahan dörejilük merkezine dörejilük toporlary üçin zallar we sport döwlet başçylygymyz dörejilüň şagy terbiýesinde uly orun eýleýändigini belleýär. Şunyň bilen malykda ýurdumyzda ýaşlaryň synawatyň durgy görnüşleri bilen meşgullanmagyny ertler dördülýär. Munyň özi ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň möhüm uğurlarynyň birini urly. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça kuş depde aýdym tans desturunyň türki dil görnüşlerini tanıştyrýış tabarasynyň geçirilmegi Türkmen synawatynyň dünýä çykýanlygyny has aýdynlyk bilen äşkar eden waka urly. We bu portretler türki dilli hynwat ustalarynyň konserde bolsa, baky beýtaraplygyň 25 ýyllygyny türkmen halky toý tutup dawarlanýanlygyny bütün Rahman arkadamyzyň Türkmenistanyň garaşlygynyň 29 ýyllygynyň öňsýeresinde baky beýtaraplygyň şanly 25 ýyllygynyň taryhy wakalaryny meslenen Türkmenistan beýtaraplyk ýolgu satly täze kitabynyň çap edilmegi ýurdumyzyň äkli raýatlarynyň kalybyny buýsançdan olardy. Türkmeniň döwletlik ýolgu satly ýolgularymyzy, baý medeni mirasymyzy, ruhy gymmatlyklarymy dünýä ýaymakda ähmiýetiniň uludygyny aýdyp geçmek diýseň buýsançdyr. Türkmeniň döwletlik ýolgu satly täze kitap milli sarpalamagyň ajaýyp nusgasy. Baky beýtaraplygyň 25 ýyllyk bayramçylygynyň öňýanyny gahrman arkadamyz Türkmen
sowgat berdi. Bu kitap Türkmenistan'ın bir taraflarının dünya cemiyetçiliğine şuwly satşanlygyny ýene bir ýola aýdyn tasdiklady. Bu kitap milli liderimizin dünya Türkmenistan bir taraflyň mekan ýylyny gahrman arkadamyzyň atnaşmagyny Halkara Ahaltik Atçylyk Asosiasiýasynyň Nowatdaky meclisiniň Ahaltik Atçylyk toplumyny Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilen dawarlarym ýatdan çykmajak duýgular bagş etdi. Türkmen halkynyň milli gymmatlygy we buýsunçy bolan Ahaltik goşuklukda dürdülen gözerliň kimde faýdalyşygyň iň ýokary derejesini alamatlandyrýar. Ýurdumyzyň ähli atşynaslarynyň adyndan Hormat prezidentimize toýly diýen ajaýyp bedew sowgat berildi. 2017 sonar atlarynyň neslinden bolup, gyýyr sakar uğruna degişdiler. Hormat prezidentimiz atyň boýuny gözlerlen gorar ýaly, dep bolan alajan daňyp, onuň üstüne çapy ýodasyna çykdy. Äderki döwürde milli liderimiziň izgiderli tagarlasy netijesinde ahalteke bedewleriniň dünýä ýüzünde näki şokradyny hasam belinde galmagy, atşap durmuşa geçirilýän şäherler aýdyň netije berýär. Munyň özü arasynda ahalteke bedewleriniň baştanynyň artdyrylmagyny, ýurdumyzda bedew sarpatynyň hasam belin çalalary netijesinde täzeden ayağa galan sirksin gotymyz, milli ýolumyz bilen gün-günden täze dürüjülük üstünlüklerini gadanýar. Galkynyş mirasy şöller hökmünde Türkmen ýigidi bilen ahalteke bedewiniň sağlaşykly hereketlerini sözsüz sözleýişlerini, birek duýmak hiýasatlaryny sunugat derejesine geçende urdu, galkynyş milli atutsunnak oýlar topary hasam kämilleşdi. Onuň maddi üçünçülük bünyady berkidildi. Halkary bäteşiklerini ýeňişdirýän gahrman arkadamy toparyň agdalarynyň uswatlygy, olaryň ul üstünlükleri berkarar döwletimizi atçylyk pudugynyň sporda bedewlere seýgi döredýär. Halkymyzyň atçylyk ýolgularynın münasip dowam etdirilmegine ýardam berýär diýip belleýär. Soňky ýyllarda galkynyş milli atutsunnak oýunlar topary ul halkara bäteşiklerini ýeňiji bolup türkmen tuğuny belentde parlatdylar. Munyň özü bütün dünýäde türkmen bedewlerini kimde atşapmaň milli atutsunnak milli oýunlar mektebi döwlet başlanymyzyň ýurdumyzyň atçylyk pudugynyň ösdirilmegine hemişe golluk bermegi netijesinde täze ösüşe boldy. Şöyle Türkmen alawaýetler asosiasiýasy prezidentimiziň öňde goýan wezipler wagtda halk seçkiçiliginiň usullaryny, kimde dünýä ilminiň häzirki zaman gazananlaryny peýdalanmak bilen alawaýlary alawaý bir näçe müň ýyllyklara uzaýan durmuş syňygynyň üstünlükli geçdi. Şoňa görä Türkmen alawaýetleri asosiasiýasynyň dördülmegi täze ýamda onuň taryhy nesil daragynyň başlykyna bir agzdan saýlanan Serdar Berdimuhammedowyň gahrman arkadamyzyň halipalyk görelesine ýerip dünýäde deň taý bolmadyk türkmen alawaýlarynyň bütün dünýädäki muşdoklaryny öz badalyk hökmünde ahal wulatynyň şägine urlan türkmen alawaýlarynyň ýedilýän toplumyny dawaraly ýagdaýda açyp bermekdigem bu urda birlikte atçylyk toplumuna baryp ahalteke bedewler bilen diýdarlaşmagy asyrlar aşyk gelýän peder prezident gatnaşyklarynyň ýezgiderli ösürilýänliginiň suwutnamasy bolup durýar. Ahalteke bedewlerine gadyr goýmak ýörülgüsi milli liderimiziň Hormat prezidentimiziň agtyklarynyň ahalteke bedewlerine bolan mehirli garaýşy nesilleriň ata görellesine ýerýänligini aşkar edýär. Bularyň ählisi tutuş durky bilen berilýän hemde oňa gujur gaýratyny, bilimini, ihlasını, zehini siňdirýän atanyň asylly ýolgularynyň ösürilýänligini aşkar edýär. Munyň özü milli gymmatlyk
Soňra gahrman arkadamyz maşgala agdalary bilen altyn köýüne geldi. Bu ýerde hormat prezidentimiň taglaty bilen amatly diň jalmak, çağlaryň Döwlet başlarymyz ösüp barýan ýaş nesilleriň kemme tarapdan wasalaşyk ösme urnu ýakly virus şertleriň dördülmegine möhüm ähmiýet berýär. Ýurdumyzyň ähli günjoklaryny uly adamlar üçin bolşy ýaly çağaldyş merkezleri hereket edýär. Häzirki wagtda ýaşazyk türkmenistanylaryň tomasky diň jalş möhümini gyzykly hemde saglyk üçin peýdal geçirmekler urnu ähli mümkinçilikler bar. Bularyň ählisi Türkmenistanyň nowatda sultanamasy. Deň jarşda bolýan hormat prezidentimiz ýurdumyň şäherine ýerleşýän ajaýyp köýleriň birini balyk tutmak bilen meşgul bolup Leşýäli deň jarşda ury wagtyň peýdal geçirmek, saglygyny berkitmek üçin iň amatly pursatdyr. Tebigaty çykyp, onuň gözenliklerini synamak, türkmen topragynyň tebiga aýratynlykları bilen tanışmak bolmagyny oňyň täsirini ýetirýär. Daşky urşaw gorumak, ösümlik hemde haýwanat dünýäsine aýagly çemeleşmek, türkmen topragynyň yer we suw serişdelerini rejeli peýda edýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Şonda türkmen sährasynyň ekologiýa derejesiniň gowlandyrylmagyny, milli tebigatyň asyl durkunyň saklanmagyny berliýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli suw howdanlaryny döwrüp açdyrmak, hemde suw gorlaryny degişli derejede saklamak we arastalamak şäherleri barha işleňişdirilýär. Şeýlelikde alınmak we balykçylygy ösdürmek wezipelerini döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu urda geçirilen işlerim azyk bolçulugynyň berkidilmegine möhümdir. Balyk tutmak üçin kadylaşdyrmak ýaly peýdaly uğurlarynyň bardygyny lukmançylyk ylmy tasdiklady. Şeýlelikde diň jarşy saglyk we beýlik uğurlar üçin bekbitli şäherler bilen meşgul bolmak milli liderimiziň avadançylygynyň daşky urşuň ýokary ekologiýa derejesine eýediginiň nişany bolan ajaýyp köýlen tutan balyklaryny paýtatymyzdaky döwletler köşkünine terbiýelenýänlere Sowet hökmüni berdi. Sağlaşyk ösmek hemde ýaş türkmenistanylaryň çuňur bilim almak üçin ähli virus şertleri üpsüne delenler. Hormat prezidentimiziň asyrly başlangyçlary bu kabul edýän insan ruhuny belinde götürýär. Bu olaryň milli liderimize hoşallyklaryny alamatlanyrýar. Saklanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Döwlet başlarymyz diň günlerini türkmen tebigatynyň ajaýyp ýaýlaryny çykyp, adam eli bilen dördülen kemişi göwüsýän tokoy zoluq qydamyz şapaly datly atatlanyp, bu ýerde dördülen tokoy zoluklary, dağ eteklerini ekilen baglar synlamagan ýurdumyzda ekologiýa meselesini goýulmagy netijesinde bu kunjok bagy bosalygy uğurly. Hormat prezidentimiziň başlangyjy boýunça durmuşy geçirilýän toplumlaryň bag ekmek strategiýasy ýurdumyzda aşky urşaw gorumak, tebigaty aýagly çemeleşmek, onuň göderligini we baýlygyny geljek nesiller üçin saklamak Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Çölleşmäge garşy görüş bilen baglanşyk meselelere möhüm ähmiýet berýän ýurdumyz bu ulgamda sewit we ähli hyzmatdaşlygyň ösdirilmegine munasyp goşunt goşýar. Ýurdumyz Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen gatnaşmagyna bag ekmek boýunça ähli halk şäheresi geçirildi. Ezi ziýarymyzyň giňişliklerini, täze baglyklaryň we selgiýetlerini duýup puturlandyrmagy, türkmen topragynyň ähli kunjoklaryny ajaýyp ýaşyl lywat bilen bedemäge günükdirlendir. Ýurdumyzyň durly kunjoklaryna tokoy zoluq şäherleriň giňedilmegi adam üçin oňoýly howanyň emele gelmegini üçin edýär. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly tebigaty aýagly çemeleşmek, dağ etekleriniň, ýaýlaryň we sähralaryň ösümlik hemde galançly meseleler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Bularyň ählisi ýurdumyzda ekologiýa ýagdaýynyň gowlanmagyny, ýylatyň sır bolmagyny aýratyn ähmiýetlidir. Halkara bitaraplyk bayramçylygy gahrman arkadamyzyň gatnaşmagyny dawraly bellenip geçirildi. Şan ýylymyzyň ýyl ýazgysyny altyn harplar bilen ýazyldy. Türkmenistanyň Sewda Senat idarasynyň sergiler merkezinde bitaraplygyň iqtisadiýatynyň ähli puduklarynyň ýeten derejesini görkezmek maksady bilen guralan halkara sergisi garaşdy. Hemişik bitarap Türkmenistanyň bitaraplyk ýyllar içinde ýeten beýik bu ýerde bitaraplyk siýasaty we onuň halkara parahatçylygy, hukuklygy we durnukly ötüşüp etmekdäki ähmiýeti atly maksady dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly gyzyklanma öz taryhy çykyşyny
Türkmenistan'ın bir taraflarının 25 yıllık tecrübesi, parahatçılıkta ötüşün dünya ähmiýetli nusxun häzirki zaman dünyasındaki ähmiýetiniň nenengsi derejede ýokardygyny ýene bir gezek halkara jemgyýetçiligine buýsunmak bilen aýan etdi. Bu bayramçylyk ruhly halkara forumda görkezdilen Hormat prezidentimiň bu çuňur many mazmuny we pekim parafada ýugurulan sözlerini dowlugy bilen ikrar etdi. Olar öz çykyşlaryna wagt dowlatdaky we durnukly düşün maksatlaryna ýetmeň ýolunaky orny barda buýsanç bilen bellädiler. Şanly sene münasibetli geçirilen forumuň netijeleri, howpsuzlyk we durnukly düşüp etmekdäki ähmiýetli halkara ýubiley maslahatynyň jemleri boýunça kabul edilen Aşgabat jemleýici resminamasyny öz beýaşary syýasy urunyň ödünü düdýän parahatçylygyň, dostluň we din hukukly hyzmatdaşlygyň ajaýyp nişany urly. Şol gün ýygynyň köpe usully bayramçylyk dawarlary ýaňlanyrly. Bayramçylyk güni paýatymyzda ajaýyp senäniň hormatyny owodun feýerwerk bilen tamamlandy. Bu sene Türkmenistan bir sakypy bolup girdi. Milli liderimiziň başlangyç esasyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy we ynançmak ýerlilip yglan etmek hakynda kararnamany kabul etmegi beýtarap Türkmenistanyň we arkadamyzyň awraýynyň halkara derýär. Parahatlyk, awadanlyk, milletiň ýürek senasy, ynançmak, mehribanlyk, dünýäniň ruhy penasy. Türkmen binasy, köşkü eýwan owa kendiň her köngüllü beýik ahwal, insan-perwer beýtaraplyk, berqarar döwletiň täze belentligi, beýtaraplyk, belent insan hoşmeýillik mukamydyr. Bugun bedewad bilen halkara derejesindäki ösüşleri beslenýän edermen, zähmetseýör türkmen halky ýagty ertiýerine, şöhratly asyrlara tarap geljegini öçmejek şuwla saçýan şam şyragy milli liderimiz bar. Bu bolsa halkara derejesindäki beýik maksatman arkadamydyň Türkmenistanyň şan şöhratyny mundan beýlegim dünýä ýaymakdan, bagtyar ilimizi adamzat ötüşiniň täze belentligini el yeterli durmuşyny ýaşatmakdan awak goý ýanglansyn, baky beýtaraplygyň aýdymy. Goý parlasyn, baky berqarar watan baýdagy. Qadag pehim paýgasy, milli lider ihlasını, şan şöhratyň dünýä ikrar. Türkmenistan. Mekan ýyly uly zähmet üstünlüklerini, şanly wakalary, taryhy seneleri juda baýlygy bilen gowunurjy günleri beslendi. Bütün dünýäde ikrar edilen Türkmen bu ýylyň bagtly pursatlary diňe bir türkmen öýlerine nur bolup dolman, türkmeniň döwletlik ýörlügesine ýugurulan insan-perwerlik taglimaty bolup ýaqyn hem alys ýurt bagtyarlygy, berqararlyk bagtyny beslenen ýyly taryhyň gatyny altyn harplar bilen ýazan halkymyz 2020 umid bilen garşalýar. Türkmen tebigat bilen göwnleri galkynarýar. Ýurdumyzyň täzeýil ruhy bilen joş alýan günlerde gahrman arkadamyzyň köpetden gödel kunjoklarynyň birine ýerleşýän asma ýol, aslynda aklygy, pekligi, ýagşylygy, ýagtylygy ýorýan milletimiz aqzat alyňa ýaxşy diýär. Aqarfy umid bilen gadam masýan täze 2021-nji ýylyň gowlugy, şowlugy dolup geljekdiginden habar berýär. Şan şöhraty besenen 2020-nji ýyly taryhyň gatlaryny altyn harplar bilen ýazdy. Täze ýylyň bosagysyny ak ýyly bolsa ajaýyp arzuwlar, ýagşy niýetler bilen garşalýar. Gahrman arkadamyzyň täze ýylyň bosagysyny Elim Medendin Jarş merkezindäki baş arşa baryp görmegen wakasyny urly. Elim Medendin Jarş merkezi halkyň söýüp garşylaýan hemde parahatçylygy, ılalaşygy, iň ajaýyp maşgaly däplerini özüne jemleýän hukmyny dawarlary beslenýär. Bu ýerde Eýgurdul arşanyň töweregini durly renklerde uşunatýan çyrajyklardan, täsin şaharlardan, türlü bedek serişçilerinden
haqiqi ertekler dünyasy dördürli. Elim oşor öwüşkünli bedegleri bessenen meydançada Täze bayramynyň ruhuny hormatly prezidentimiň taýlasy bilen aglandyrylan Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylşygarynyň asyna jemlenip barýan 2020-nji ýylym ýurdumyzyň ähli wagtlarda üstünlükli men Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň we hukukçylyk geňeşiniň bilelikdäki ýeňişen meclisinde hatabatlara doğruş hayatlık diye. Türkmenistan'ın meclisinin yürüyüşü kararı bilen vatandaşlarımızın Türkmenistan parahatçılığın ve inançmanın vatanı yirip ıglandırlı ve bu yılın yürüyüşü nişan tasdiklandı. Mukaddes kararçılığımızın 30 yıllık jubileyi sunurmanı vardır. Çünkü bugün Garaşlı Türkmenistan'ın hormatly prezidentimiň sayesinde dünyanın ähli kunjugunu udayan dost soğunluk yolları açık. Umumadımda derejesinde iqrarnama iyi bolýar. Goý dünýäde iqrar dilen milli liderimiň parasatly başçylygynyň göz başalyp barha rowanşanýan hemişelik beýtarap beýlegem dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde barha şöhratlansyn. Bizi bagty, ajaýyp zamana, eşiretli eýýama ýetiren umumadymda ähmiýetli tutýan tutumly işleri mundan beýlegem Rawany menzillerde rawaşlyklar betsensin. Täze 2000 Nuwarsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamaları bilen tanış edýäs. Diyen diplomatik derejany bermek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň permani. Batyr Durdumuradoviç Rejepow adatda naşar Rejepow hakynda Batyr Durdumuradoviç Rejepow Türkmenistanyň Gazaqstan Respublikasynyň Nursultan şäheri adatda naşar we dowluk tiýal elçisi wezipesine bellemeli meňew. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyna täze Kutlumyzda şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow täze 2021-nji ýyl münasibetli täze berkçan salagyny we bagat dostlukly türkmen halkyny bolsa mundan beýlegem awadançylyk hemem rowaşyk arzu edýän. Tüýsürekden gutlulamy hemem dostluk we hormat sarpa Halifa bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti. Bu otda şeýle diýilýär. Onun alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Merkuliýew. Gadarly doganym. Täze 2021-nji ýyl münasibetli siziň alhydratyňyzy we doganlyk türkmen halkyny tüýsürekden gutlamak. Hemde biziň bilelikdäki taýlalarymyz bilen asyrlaryň dowamyny doganlyk halklarymyz tarapyndan sarpalanýan ysnyşykly dostluk we hoşniýetli goňçuluk gatnaşyklarynyň hasam puwtulandyrylanlygyny aýratyn nyktamak isleýär. Bu netijeli getmişliklerimiz hemde berk siyasi erk isleň netijesinde ýurtlarymyzyň arasyndaky strategik we uzak möhletli hyzmatdaşlyk ähli uğurlar boýunça çuňlaşdyr. Özara düşünmek hemde inançmak ýagdaýyna gatnaşyklarymyzy, özara gollawymyzy, isteklerimizi hemde kuwatymyza laýyk gelýän ýokary derejä çykaryp biljekdigimizi anaň berk jan saglygyny, maşgala bagtyarlygyny, jogapkarly işiňizde täze üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyny bolsa parahatçylyk we mundan beýlegem Özbekistan Respublikasynyň prezidenti. Botlawda şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident hut öz adamdan size hemem Türkmenistanyň raýatlaryna iň gowy arzulamy beýan edýän. Goý täze ýyl ähli gowluklary ýetersen hemem ýurtlarymyzyň sürülmegine we halkara bileşiginiň puwtulandyrylmagyna ýardam etsin. Jenap prezident size tüýsürekden hormat goýýan mardaky inandyrmalamy kabul etmeňizi haýyş etdi. Bu otda şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alhydratyňyz. Şedýän. Michael Higgins, Irlandiýa Respublikasynyň prezidenti. Bu otda şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti alhydratyňyzy täze 2021-nji ýyl bilen gutlaýan Borut Pahor, Sloveniýa Respublikasynyň prezidenti. Bu otda şeýle sözler bar. Onun alhydraty Türkmenistanyň prezidenti we türkmen halkyna berk jan saglygyny, bagat, parahatçylyk we awadançylyk arzu edýän. Halkmagaýyn battul
Onun Al-Hidareti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin Al-Hidaretiniz täze il münasibetli iň gowy arzulamy kabul etmeňizi haýyş edýän. Şeýle diýilýär. Onun Al-Hidareti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin Al-Hidaretiniz Bagtyar we Abadan Margaret II Danyanyň şadenany. Boğutluğda şeýle diýilýär. Onun Al-Hidareti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Meniň iň gowy Täze Zelandiýanyň general gubernatory. Boğutluğda şeýle sözler var. Onun Al-Hidareti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Gurbanguly Berdimuhammedow 21-nji ýyl münasibetli Gyrgyzstanyň halkynyň adynyň bokut öz adymdan sizi hemde Türkmenistanyň halkyny tüý sürekden utlaýan. Oňyň gepleşikleri stratejiň hemde Gyrgyzstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky dogonluk we dostluk gatnaşyklaryň mundan beýlegem izgiderli putulanyryljakdygyny ananýan. Hormatly Gurbanguly Mälikgulyewич. Size hemde döwlet işiňizde üstünlükleri Türkmenistanyň dogonluk halkyna bolsa parahatçylyk we rewaçlyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Tanit Mamytow. Hormatly prezidentimiň täze ýylyň döwlet howpsuzlyk keňeşiniň şu ýyl üçin geçiren bilelikdäki soňky mejlisinde milli liderimiň başçylygy bilen ikrar edilen 2021-nji ýyly Türkmenistan parahatçylygyň döwlet edaralarynyň, iri jemgyýetçilik gurumlarynyň we syýasy partiýalardan gelip goşan köp sany teklipler nazara alınmak bilen öňe sürülip döwlet başlanmagy makullady. Munyň özi bilelikdäki mejlise gatnaşçylar tarapyndan gollanylyp kabul edildi. Şunyň bilen baglykda 2021-nji ýylyň şygaryny hemem nişanydaky erkin dürüjçilik mekanyna maslahat geçirildi. Matlahatda ilki bile oňa gatnaşçylary Mähriban arka dagymyň täze 2021-nji ýyly etmek hakynda gollan çözgüdüni tüý sürekden makullamak we gollamak bilen kabul etdiler. Şuň bilen baglykda giň orun berlen çykyşlarda döwlet başlanmadyň bu başlangyjyna buýdun milli liderimiň başlangyjy bilen ikrar edilen bu şygar halkymyzdan döwlet idaralarynyň, iri jemgyýetçilik guramalaryndan we syýasy partiýalardan gelip goşan köp sany teklipler nazara alınıp öňüňi boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 73-nji mejlisinde kabul edilen 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk edenler milli liderimiň başlangyçlary saatny ýurdumyzda her ýylyň döwrüwap atlandyrylmagynyň halkymyzyň abadançylygyny, raýatlarynyň watançylyk ruhuny, olaň berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne amala aşyrýan huzugyny beýan edýändigini bellediler. Daşary işler ministrligine Türkmenistanyň hemiçelik beýtaraplagynyň şanly 25 ýyllygyna bagyşlanyp halkara beýtar gazetiniň redaksiýasy tarapyndan ýurdumyň dörejlik bilen meşgullanýan ýaşlarynyň arasyna geçirilen Baky beýtarap Türkmenistan meniň watanym atly dörejlik bäýatleşiginiň ýeňjileri iglan edildi. Bäýatleşik hukukynyň hukuk aýratynlygyny, döwlet başlarymyň durmuşa geçirýän oýlanşykly döwlet syýasatyny giňden wazp etmekden ibarat boldy. Baky beýtarlary ýaşlara berýän gollawlary we edýän aladalar üçin Mähriban arka dagymyda hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hormatly amlar. Kawarda saat 20-den 1-nji ýanwarda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulgunyň berýän habar bilen tanış bolan. Ordon tides kuntu 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çelim mayıl. Gündüzüne 6-11 gradus. Genarky taraplaryna Ahir welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gündüz ordon tides kuntu 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine gradus sowukdan 4 gradus çelim mayıl bolar. Mantı 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 5-10 gradus sowuk. Gündüzüne 3 gradus sowukdan 2 gradus şelim mayıl bolar. Welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Demiralyk gündüz ordon tides kuntu 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 4-9 gradus sowuk. Gündüzüne Daşawd welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup gündüz ordon tides kuntu 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 3 gradus çelim mayıl bolar.
Paytahtımız Adeskundda 8-10 metre yetken şemal üfer. Hava gecesine 4-6 gradus soğuk. Gündüzüne olsa 1-3 gradus mayıl olur. Yurdumuz boyunca yanvar ayının birine magnet hadisasının durnuklu yağdayda saklanmanı arşılıyor. Ediz vatandaşlar, häzirki wagtda hawanın düzümini tozun bölüjüklerinin möçhörünün qadydan 9 götürüm artmagy bilen oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlede gyş basynyny hawanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, basla görä geyinmek maksat berýär. Ýylyň issenlik basynyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Van adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşdirwesdenýär. Biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Yetik gelýän täze Türkmenistan parahaçylyk we anaşman watan diýip yglan edilen 2021-nji ýylyň Ilmidama toýlar toýlaşdyn. Hoşta bolyň edilleşler.